Hemmäňize salam aleýkum. Sizi Süýgüli TV kanalyna hoş gördük. Biz bugün ingliz diliniň 7-nji dersimize başlaýarys. Biz siz üçin goşmaçy maşyk beripdik. Bu maşykymyzda bolsa biziň agzamyz Sowkat Berdiýew birinji bolup jogap bermegi başardyk. Indiki ders üçin bolsa agzalarymyz üçin ýene bir maşyk. Şu görýän sözlerimizi ingliz diline terjimesine tesvire belläň. Bu birinji bolup bileni biz ýene-de indiki dersimizde belläris. Dostlar, Sizin kömeginiz gerek. Bizim kanalymyzy YouTube arkaly paýlaşyň we eger kanalymyza agza bolmadyk bolsaňyz, hökman agza boluň. Öz YouTube akkauntyňyzdan Süýgüli TV-ni gözläň we podpisasiýa düýmesine basyň. Jaňjyga düýmesine basmagy hem unutmaň. Dostlaryňyz bilen videolar paýlaşyň. Siz näçe aktiw bolsaňyz, biz hem ingliz dili derslerini şeýle aktiw alyp bararys. Bugünkü dersimiz bolsa biz geçen derstäki öýüşimizden başlaýas. Hani barlak görüň, siz transkripsiýalary dogry goýduňuzmy? Remark. Smoke. Depend. Behind. Despair. Match. Fair. Duty. Shine. Bugün biziň dersimiz gyzykly bolar. Biz bugün ýene-de 4 san çekimsiziň sözlerde okulşyny öwreniriz. Gelin näme bu harplaryň sözlerde okulşyny öwreneliň. J. J. D we J harpy. J. W. Bu ses çykarmak üçin bolsa dodamyzy tüýdük çalýan ýaly edäýmeli. W. X. K, F sesi bilelikde. X. Z. Gelin bu sesleri ýene bir gede gaýtalalyň. J. W. X. Z. Ýene bir sapar görüň we ýatda saklaň. Gelin biz siz bilen sözleri okalyň. Biz başlarys, siz bolsa gaýtalarsyňyz. Jam. Size. Jazz. X. Zebra. Jar. Wake. Where. Yer näme? Dersimizi iyi çekimlisi bilen dowam etýäris. Biziň tabliçamyzda täze harplan bileleşigi bar we biz bugün täze sesleri öwreniriz. Birinji sesimiz bolsa neutral ses bilen okalar. Siz munda 2 sanyny okady görüp dursaňyz, diýmek bul has uzunrak bolup okalar. H. Verb. Serve. We ikinji täze sesimiz bolsa Ear. Here. Here. Near. Ear. Here. Pen. To serve. Here. Ear. To remember.
never, letter, here, near, Endiki maşgymyz sözleri seslerine göre goýup çykyň. Indi bolsa barlak görüň. Siz sözleri dogry goýduňyzmy? We geliň ýene bir gezek gaýtalap okalyň. near, ear, here, fear. Второй столбик. Her, remember, serve, never, Biz bugün ýene-de täze ses öğreniriz. Bu harplar size kän gawat gelýändir. Bu sesi ünslice öğreneliň. Bu ses türkmen diline gawat gelmeýär. Bu ses bolsa 2 kilo bolýar. Ýagny boş we basyk. Gelin boş ses çıkarmaktan başlaýyn. Boş ses çıkarmak üçin bolsa biz dilimizi dişlimizin arasyna goýýar. Dilimizin uçy çalaja görnüp dursun. Şeýle bilen gerekli pozisiýany eýeleň. Eňeňizi bolsa kän gysmaň, sebäbi biz howa çıkarmaly. We sesi emele gelir. Türgülleşeliň. thank, theft, bath, Indi bolsa basyk sesine geçeliň. Bu ses çıkarmak üçin bolsa ýene-de edil şu ýagdaýda durmaly. Ýöne howa çıkaranda bolsa bir azrak ses goşmaly. the, Bokurdaň bellenen ýerine üns beriň. Siz bu ýere barmagyňyzy goýsaňyz we basyk sesdäki sesi çıkaraňyzda siz vibrasiýany duýarsyňyz. Boş sesde bolsa bu vibrasiýa bolmaz. Şeýle usul bilen siz özüňiz türgülleşip bilersiňiz. Barmagyňyzy bokurdaňyza goýuň we türgülleşiň. the, Vibrasiýany duýarsyňyzmy? Gelin indi bolsa basyk seslerdäki sözleri okalyň. the, that, then, Basyk sesimiz esasan sözüň başynda we soňunda geler. Boş sesimiz bolsa sözleriň başynda hem-de hyzmatçy sözlerde geler. Wagtyň geçmegi bilen siz bu sözleri ýatlarsyňyz. Nirede basyk ses, nirede bolsa boş ses. İnglis tiline esasy zat okap türgülleşmekdir. Siz näçe köp okap türgülleşseňiz, şonça hem siz sözleri ýatlarsyňyz. Şeýle bilen biziň dersimiz hem soňuna ýetip barýar. Biziň indiki dersimiz üçin öýüşimiz bolsa, şu görýän tekstiňizi okamaly hem-de şu görýän sözleriňizi transkripsiýa ýazmaly bolarsyňyz. Şonuň bilen biz siz bilen bolsa hoşlaşýas. Dersimiz size ýaram bolsa elbetde like basyň we kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Teklipli we pikirleriniz bar bolsa elbetde tesirlerde bellek geçiň. Indiki dersimizde görüşýänçek hoş, sag bolun.